Marinin Sewdan okatlarında süýüji gazly suwlaryň xeridary birden köpeldi. Bu ýagdaý gazly suwlaryň birnäçe görnüşlerinde utuşly diýilen lotereýanyň eglan edilmegine gabat geldi. Emma Sewdany canlandyrmak üçin edilen bu adaty çäräniň alyjylara ýetiren yaramaz täsirleriniň hem bolanlygyna habarçylar ünsü çekerler. Yarım litrlik plastik gaba gaplanan süýüji suw yerli kärhananyň önümi bolup, onuň gapaklarynda dürli utuşlar yerleşdirilipdir. Adatlyň yerli çeşmeleriniň sözlerine görä lotereýada agzalan avtolog ýaly uly utuşlar alyjylarda esasanam çağalarda uly höwes döredipdir. Häzir adamlar o şerbet suwlaryň gapagyny 10 sany Toyota Highlander kysmyna avtolog goýlanyna ynanyp dükanlardan aşyk köp suw satyn alýarlar. Bu maddi ýagdaýy agyr we günne çöregini zordan tapýan hojuluklary hem gelip degdi. Diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan yerli çeşmeler şol lotereýanyň maddi taýdan agyr ýagdaýdaky hojuluklarda hem gatnaşmak höwetini öjükdirenligini bellediler. Ýerdenden aksama çelini plastik gaplary, serap süýsülerini, karton kagazlaryny, plastik we polietilen paketleri çöpläp tawsaryp öýlerine çörek alýan adamlar hem sol ujypsyz gazanjynyň uzundan gädip sol suwlary satyn alýarlar. Ýas okuwçy çağlar hem öýlerinden pul ogurlap serwet suwlaryny satyn alýarlar. Käbirleri öz içip biljeginden artyk satyn alan suwlaryny öýlerine akdyp bilmän ýere dökýärler. Dip marly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Lotereýa gatnaşýan gazly suwlaryň 3 görnüşi bar. Azatlyk radiosu olaryň atlaryny agdamaktan saklanýar. Bu suwlar Mary welaýatynyň dukanlarynyň tas ählisinde reklam edilýär we internet platformalarynda hem giňden paýlaşylýar. Gazly suwlary satyn alan adamlaryň höwesi şol önümiň özüne däldi. Wada berilen utuş bilen bagly diýip ýaşaýjylar aýdarlar. Agdalan suwlarda eglan edilen lotereýada utan adamlar barada entek habar bolmady. Adamlaryň arasyna şu wada içinde bir şerbet suwunyň utuş utdum diýip aýdyp bilýän ýok. Gapaklaryň iç ýüzüne noş bolsun, bagtyny täzeden synap gör, tagamyny duý, tagamyny haladyňmy? Sen bet mazmunly boş ýazgylar çykýar, alyjylar gaharlanýar. Diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Alyjylaryň käbiri utuşyň ýokdugyny görüp dowam etdirmekden el çeken bolsa beýlekleri hasam öjükär, şol sanda çağalar. Käbir adamlar ynamsyzlyk bildirip, lotereýadaky awtoulogy soňunda sol firmanyň öz adamlary utdy diýilip yglan ederler diýýärler. Ýylat köpçüligi iň soňkuja puluny serwet suwuny sarp eden mätäç hojuluklary, gün güzeranyny zordan görýän masgalalary, ejesi kakasy tutulukdaky çağalara ýa-da daşary ýurtlardaky ýakynlarynyň iklenjine garasly adamlara hiç zat düşmez diýip pikir edýärler. Diýip yerli çeşmeleriň ýene biri aýtdy. Adatlyň mardaky habarçysynyň sözlerine görä, utuş nesibämize diýip bir bada 150 manatlyk çykdaja edip gazly suw satyn alýan we hiç zat çykmanlygyny görüp özüni erbet duýan, saglygy erbetleşýän adamlar az däl. Bu aralykda lotereýa gatnaşmaýan beýleki süýji suwlaryň satylman galýanlygyny marly telekeçiler belleýärler. Adatça gazly süýji suwlaryň yerli önümlerine xeridar köp bolmaýar. Mundan öň ýurduň içinde öndürilen gazly suwlaryň hilinen şikaýatlaryň köpdigi barada hem habar berilipdi. Ýurtda haritlaryň has köp satylmagy üçin lotereýalar öňem eglan edilipdi. Olaryň biri Mary welaýatynda 2022-nji ýylyň awgust aýynda jorap sewdasy bilen bagly bolupdy. Şol ýylyň 15-nji awgustynda Mary şäherindäki Belent sewda merkeziniň daşynda müňlerçe adam sewda nokudy tarapyndan gurnalan lotereýa oýnunda özlerine wada berilen bayraklaryň çykmanlygyna köpçülikliň nägilelik bildirenden soň käbir raýatlaryň puly ýyzyna berilipdi. Şonda şol ýagdaý häkimetleriň şeýle lotereýalary gadagan etmek bilen tamamlanypdy. Mary welaýatynyň umumyň ähli ýollary yaramaz. Haýsy etrafa gidäý, Hudaý Allahny çagyryp gitmeli bolýar diýip günorta günne gorsebitdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan oba ýaşaýjylar jogranýar. Ynha öňümüz gys. Bu ýyl hem geňişlikleriň köçelerine seredilmedi. Biz uruslaryň döwründen bäri her ýylda indi ýollara serediler diýen umytda ýaşadyk. Indi çağlarymyz hem basym düzeler diýip umyt edip ýaşap başladylar. Ýöne üýtgeýän zat ýok. Gaýtam ýyl-ýyldan erbetleşýär. Diýip hasratly ýaşuly zeýrenýär. Iran tarasyna Sowetler döwrü köplen şuru sagaly hökmüne ýatlanýar. Şmarly ýaşaýjy hem oruslaryň döwründen bäri diýip ýurt garaşsyzlygynyň öňkü döwürlere salgynanýar. Oba ýerlerine köçeler Sowetler döwründe de, garaşsyzlyk döwründe de oňurulmandyr.
Sebäbi hinidem çala ýağış ýagsa köçeler palçyga bulaşýar, batga bolýar. Bu sebäpde Aşgabat Türkmenawat ýokary tüýlikli awtomobil ýolunyň gurulşy alınıp barlýar. Aprel aýynda bu ýoluň tejen mary bölegi açylyp ulanylmaga berildi. Ýöne günorta günüňir sebäpde Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar öýdleriniň bu tölegli ýoldan peýdalanmaýanlyklaryny, muňa zerurlugyň hem ýokdugyny aýdýarlar. Olar obalaryň arasyna küçükonak sakanak ýollaryň naýynjar hal ahwalyny dillendirip göz çykkan şu göz gynlyk babatyny öýdleriniň hary soraýanlyklaryny aýdýarlar. Biziň döwletimiziň 33 ýyl bäri köçeleri oňarmaga gurby çatmaýarmyka. Köçeler beýlede dursun. Ol adamlary ekläp bilmeýär. Adamlara päselsilik bermedik bolanlardan da şu ýollary 33 ýylda adamlaryň özleri oňarardy. Diýip marly ýaşaýjylar garaşdyrlyk döwrüni we bu döwürde türkmen halkynyň başyndan inen zawun çäklendirmeleri gödeňinde tutup aýtdylar. Entegim häzir daşary ýurtlarda işläp aýraçylykda zähmet çekýän we gazan çedýän dogan garyndaşlarymyz bizi ekläp saklaýar. Şolar bolmadyk bolanda bize iýe çykjak adam ýok. Telewizorda adamlara arkadaga şöhrat diýip bagyrsalar biz öz ýanymyzdan daşary ýurtlardaky dogan garyndaşlarymyza şöhrat diýip gyýrýarys. Diýip oba ýaşaýjylary çukonak ýollar barada girişlen söhbetdeşligi dowam etdirýärler. Gelip gowuşan maglumatlar şeýle ahwalatyň diňe bir marwalaýatyny däleýsen beýlik sebitlerede maksut bolanyny görkezýär. Adamlar çala ýağış ýagsa palçyga bulaşýan ýollarda, lük bolýan köçelerde gatnamaly bolýar. Bu ýagdaýdan piýadalarda, ulagly adamlarda ziýan çekýärler. Ýöne döwlet telewizionysy şeýle sahnalaryň suratlaryny we videolaryny görkezmeýär. Umumyň oba ýylatynyň hal ahwalyny, dert azabyny agzamaýar. Döwlet telewizionsynyň efire berilýän aýdym saly gepleşikler Aşgabatyň we arkadagyň aýna ýaly arasy seýilgäklerini, oklaw ýaly göni arasy we güller bilen bezelen köçelerini mahabatlandyrýar. Arkadaglary şöhrat senalaryny ýanglandyrýar. Bagtyar we berkarar döwlet tökmüne wagt edilýän ýurdun obalaryna lagar düşen infrastrukturalary yerli ýaşaýjylaryň isleglerini kanagatlandyryp bilmeýär. Oba ýerleriniň köçeleri edil bomba düşen ýaly, ýollar çukonokdan doly. Bulary düzetjek bolýan adamym ýok. Hiç kim baş galdyran ok. Kış günlerinde köp sanly geňeşliklerde köçelerden ýeňil awtowlukda geçip bolmaýar. Diňe traktorlar ýa-da jeep pisint ulaglar geňeşliklere girip çykyp bilýär. Biz kış günlerinde ýa-da ýagynly howada awtowluklarymyzy sürüp boljak ýereçini sürüp bolmaýan ýerde bolsa, ulaglarymyzy hojalyklaryň biriniň öňüne goýup ödümiz piýadalap, kä ýykylyp, kä typyp palçyga bulaşyp zordan öýe ýetýär diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Öýe baranlaryna hem olar telewizor açanlaryna Aşgabatyň we arkadagyň aýna ýaly arasy ýollaryna, oklaw ýaly göni arasy we güller bilen bezelen köçelerini tomoş etmeli bolýarlar. Arkadaglary şöhrat senalaryna sedewar edilýärler. Çukanakly ýollarda awtolog hadisalary köp bolýar, adamlar helakçylyga uçraýar. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar we häkimetleriň biperwaýlygyny intiçekýärler. Azatlyk radiosy Marynyň oba ýerlerini köçeleriň hal ýagdaýy, ýylatyň infrastruktura meseleleri boýunça sewit häkimetlerinden tesbir alyp bilmeýär. Oba milli maksatnamasynyň çäklerini welaýatlaryň, şäherleriň we obalaryny ösdürmek boýunça kabul edilýän maksatnamalar we beýleki resmi namalar iş ýüzünde yerli ýaşaýjylaryň arzuw isleglerini kanagatlandyryp bilmeýär. Döwlet ýol başçy ähli tagallalaryň garaşdyryp watany güllüdip ösdürmäge gönükdirilýändigini gaýtalýarlar. Ýöne günorta günüňir sebäpden ýaşaýjylary gözleriniň öňünde serilip ýatan we ýyllar boýy abatlanylmadyk giňişlige seredip Sowetler döwrüni ýatlaýarlar. Israýlyň Beýrut merkezine uran zarbasynda azyndan 6 adam helak boldy. Bu 2006-njy ýyldan bäri Liwanyň paýtagtynyň merkezi sebitlerine edilen birinji hüjüm boldy. Bu ağırlykda İran eger de Israil Tehranyň 1-nji oktýabrdaky raketa hüjümine jogap berse, onda has giňgerimli zarbalary urjakdygyny duýdurdy. Israil Beýruty takyk zarba urandygyny aýtdy. Howpsuzlyk çeşmesi onuň bilen paýtagtyň merkezi Baçura etrafyndaky Liwanyň parlamentiniň goloýundaky bir ýaşaýyş saýynyň nysany alnandygyny belledi. Liwanyň Saglyk ministrliginiň maglumatyna görä, zarbada agyr şiki salan 3 raýat yaralary sebäpli aradan çykandan soň helak bolanlaryň sany 6 ýetipdir. Ministrlik zarbada başga 7 adamyň yaralanandygyny aýtdy. Liwanyň howpsuzlyk resmiýetlerine görä, ýeni bir zarba Dahiye hitravynyň günorta eteklerini nysana alypdyr. Geçen hepde bu sebitde Hizballah toporunyň lideri Hasan Nasrallah öldürilipdi. Sol bir wagtda Israýlyň Siriýanyň paýtagty Damaska uran zarbasynda 4 adam. Sol sanda Nasrallahyň giýewsi Hasan Jafar al-Kasir hem helak boldy diýip Düýbi Britaniýada ýerleşýän Siriýanyň adam hukuklary boýunça gözegçi merkezi habar berdi.
hem harby topar hem de siyasi partiýa bolan Hizballah Liwanyň gün ortasyndaky köp sebitleri öz gözegçiliginde saklaýar. Amerika bu topory terrorçy gurumy hökmünde ikrar edýär. Sol bir wagtda Ýewropa Birleşigi onuň diňe harby ganatyny özüniň gara sanawyna girizdi. Beýruty urulan zarbalardan bir gün öň Liwanyň gün ortasynda guriýer operasiýasyny ilerleýän Israil özüniň 8 eskeriniň helak bolandygyny ma'lum etdi. Bu şu hepde başlanan terhid üstü operasiýadan bäri Israil harbylarynyň iň köp ýitki çeken güni boldy. 2-nji oktýabrda Iranyň harbylarynyň başlygy general-mayor Mohammed Bakheri Tehran tarapyndan amal edilen raketa hüjümleriniň diňe harby nysannalary bilen çäklenendigini, ýöne egerde Israil muňa jogap berse, onda has giňgirimli zarbalaryň uruljakdygyny öňe sürdi. Egerde Siyonist rejimi saklanmasa we Irana garşy çäre görse, biz onuň ähli infrastrukturasyny nysany alars diýip ol belledi. Iranyň Daşary işleri ministri Abbas Arakçy hem X sosial ulgamynda ýerleşdiren ýazgysynda hüjümüň diňe harby we howpsuzlyk sebitlerini nysany alandygyny nyktady. Ol munyň Israiliň Gazadaky we Liwandaky genosidy diýip häsiýetlendiren çärelerine jogap bolandygyny, seýledi munyň BMG-niň charteriniň 51-nji maddasyna laýyklykda Iranyň özüni goramak hukugy bolandygyny öňe sürdi. Bakheri'nin beýanatyndan öň Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian hem Israili ar almazlyk barada duýdurdy we muňa berk jogabyň beriljakdigine söz berdi. Biz ursy islemeýäris. Israil bizi herekete geçmäge mejbur edýär diýip Pezeshkian Aziýa döwletleriniň sammitine gatnaşmak üçin Katara gelende çykyş etdi. Pezeshkian Israili Hamas toporynyň lideri Ismail Haniyehiň iýulda Tehranda öldürilmegi bilen iltesikli hem tanqidlady. Amerika we Ýewropa Birleşigi Hamas toporyny terrorçy gurumy hökmünde ikrar edýär. Israil Haniyehiň öldürilmegi boýunça jogapkärçiligi ne öz üstüne aldy, ne de muny inkar etdi. 1-nji oktýabrda Iran Israila garşy ganatly raketalaryň giňgerimli hüjümini amala asyrdy. Tehran munyň Israiliň Liwanyň gün ortasyndaky Iran tarapyndan goldanylýan Hizballah jeňsi toporyna garşy kampaniýasyna jogap bolandygyny aýtdy. Bu ýagdaýlaryň arasynda Israil sol sanda onuň ýakyn ýarany Amerika jogap çäreleri barada duýdurdy. Israiliň howa hüjümünden gorunys ulgamlary 180 töweregi raketanyň aglabasyny urup düşürdi. Sol bir wagtda raketalaryň käbiri Israiliň merkezi we günorta sebitlerine düşdi. Iranyň kuwwatly İslam Rewolýusiýa sakçylary korpusy raketa hüjüminiň Nasrallahyň öldürilmegine jogap bolandygyny aýtdy. İsrailiň premier ministri Benjamin Netanyahu Iranyň 1-nji oktýabrdaky raketa hüjümünden soň jogap urgusyny urjakdygyny aýtdy. Bu sebitde dowla girimli urşuň turma kuwwatyrlaryny artdyrdy. Iran sugyjy uly ýalňyslyk göýberdi. Ol munyň üçin jogap berer diýip Netanyahu Iranyň hüjümünden bir näçe sagat soň çykyş etdi. 2-nji oktýabrda Iranyň BMG-daky ilçisi Danny Danon CNN Iranyň hüjümine jogabyň üren güýçli, agyrly boljakdygyny we ýakynda amala aşyryljakdygyny aýtdy. Israiliň Tehranyň ýadro programmasy bilen iltesikli tebitlere zarba urup biljektigi barada çaklamalar orta atyldy. Emma Amerikanyň prezidenti Joe Biden bu hereketi goldamajakdygyny aýtdy. Mundan öň 2-nji oktýabrda Biden we ykdysady taýdan öten döwletleriň G7 toporynyň agzalary telefon arkaly gürleşip Irana garşy täze sanksiýalary utgaşdyrmak barada maslahat etdiler. G7 liderleri Iranyň Israila hüjümini bir agzdan ýazgyrdylar we Biden Birleşen Ştatlaryň Israila we onuň halkyna bolan raýdaşlygyny we goldawyny ýene bir gezek äsgär etdi diýip Ak Tamyň beýanatynda aýdylýar.